Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımra. Aziz adamlar Türkmenistanlar, esası Türk ildeşlerimizde, Türkmenistanlar Türkistan'dakilara yüzlenesin. Ertir, Huda eterse sizde miting geçiyor. İstanbul'da saat 4'te konsulun önünde. Men garaşıp otyrdım, oğullardan hem yerden bir göreyin dip şu razışeňesini. Şoň üçin çykyş etmän otyrdım da. İzimine. O zaman bana düşündürdüler. İzim alma üçin dedi. 10 minglap adam gelsele şu taýda izim berýärler dedi. 10 minga çelli barmasa dedi o taýda miting protest ýaldy, nemeler ýaldy, protest uğrunda etseler diye. Onda duydurun uğrunda etmeli diye. Şu häkimlerine olaryň, Türk'ün häkimlerine. Tööleme näme diýsen, malades bolup çykdy, ýarym mollamyz, hem ýere gatnap, esen tanışymyz, Juma Sapar, hem ýerden öwrendi. Gep ýok. Telpege çıkarar ýaly etdi. Malades. Indi aziz adamlar, Türkmenistanlar. Ertir sizin şöyle günüňiz nire varıp birinci gezek derdiniz döker ýaly bolýanyz. Hakyky kanun esasında. 30 ýylyň içinde sizin ruhuňyzy döwüp otyrlar. Käbirler aýdy hiç kim ruhumuz döwüp bilmeýär. Biz ruhumuz bilen doguldyk, ruhumuz bilen öleriz. Ýok, ýalan. 30 ýylyň içinde depgilä otyrdy ruhlarymyz. Erti sizin günüňiz ruhuňyz bardygyny görkezip bilersiňiz. Şoň üçin erti barın organizowany, disiplinirowany. Günüňizdäki näçe 30 ýylyň içindäki ýüregiňizde ýanyp duran zatlary derdiňizi bir dökün. Dökün diýende balagan bolmasyn. Organizowany hemme zat edin. Sizden haýyş. Maskaraçylyk bolmasyn. Maskaraçylyk bolmasyn diýip aýdanda men aýdýan o baranda ruhsat berildi diýip etçeňiz edip oturmaň. Hakyky göreldirligiňiz görkezin. Türkmenistanlılar biz edip bilýäs şo zatlardy. Göreldirligiňiz görkezmeli. Şo imiçin şo nemäňiz izni alyp gider ýaly etmeli. Şo durmaz ýaly. Şuň bazaryna bererler. Başlan erti bazaryna bererler. Onsoň şo görelde miting geçiren soň galan günlere berer ýaly etmeli. Sebäbi şüýdi. Türkmen hökümetini basmasa her uğrudan başka ilaç yok. Başka ilaç yok. Sağ olun. Sağ oturun. Umydym ba ertir gowy geçirersiniz.